Aşgabatyň häkimetleri Büzmeýin etrawynyň bagyr ýaşaýyş toplumunda ýerleşýän hususy ýaşaýyş jaýlaryny ýykyp başladylar. Jaý eýleriniň bir näçesiniň gurrun bermegine görä, şäher häkimliginiň wekilleri hökümetiň bu jaýlary ýykmak kararyna gelendigini aýdýarlar we jaýlary ýykylan raýatlary Büzmeýin şäherinden kwartiralaryň beriljekdigini dilden wada berýärler. Ýöne bu barada resmi haty gowşurmaýarlar. Jaý ýykyşlygyna bagyryň gökçe ýaşaýyş toplumy bilen serhetleşýän ýerinden başlapdyrlar. Köçäniň gaýry Demirgazyk tarapynda gökçe, ileri tarapynda bagyr ýerleşýär. Bu ýerde täze gurulan 2 gatly hojalyk jaýlary bar. Häzir çenli 10-dan gowrak jaý ýykylypdyr diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 30 oktýabrda paýtagtdan maglumat berdi. Sewit ýaşaýjylarynyň bir näçesiniň anonimlik şertinde habarçymyza gurrun bermegine görä, şäher häkimliginiň wekilleri öýlere aýlanyp, olara hojalyk jaýlarynyň ýykyljakdygy barada resmi hat gowşurypdyrlar. Hata jaý eýesiniň goly goýdurylyp, onuň bir nusgasy özüne berildi. Birini hem häkimlik wekilleri alyp galdy. Şeýle-de olara jaýlarynyň öz hiristeleriniň hasabyna ýykyljakdygy barada bir ay möhlet berildi. Diýip jaý eýleriniň biri gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä häkimligiň wekilleri bagyrdaky jaýlary şu ýylyň ahyrına çenli doly ýykmagyň gözüňünde tutulýandygyny aýdýarlar. Sewitde müňe golay hojalyk jaý bolup, olaryň arasynda Nusoy galasynyň töwereginde ýerleşýän jaýlar hem bar. Bagyrda ýykylan jaýlaryň deregine dynjaly şipahanalaryny gurmak gözüňünde tutulýar diýip yerli ýaşaýjy häkimlik resmisiniň aýdan sözlerini titirledi. Sewit ýaşaýjylary jaýlaryň ýykyljakdygy barada ilan arasynda köpden bäri mışmışlaryň bardygyny aýdyp, soňlarynyň şeýle boljakdygyna eýem öňden bäri garaşýandyklaryny belleýärler. Ahyry mışmışlar amal edilip başlandy diýip ýaşaýjy belledi. Häkimligiň wekilleri jaý ýykylýan ýaşaýjylara Büzmeýin şäherinden kwartiralaryň beriljekdigini dilden wada beripdirler. Ýöne bu barada resmi hat gowşurmandyrlar. Resmiýetiň dilden berýän wadalaryna hiç kili ynamyň ýokdugyny hemme kim bilýär. Sebäbi paýtagtyň beýleki trapçylarynda bolan jaý ýykyslyklaryna bolsa ýaly, hojalyklaryň aglabysy täze beriljek jaýlara ençeme ýyllap garaşmaly we kireýini öýlerde ýaşamaly boljakdyklaryny bilýärler. Diýip sewit ýaşaýjysy ýokary wezipelerde garyndaşlary ýa tanyşlary bolan jaý eýelerine eýem Büzmeýin şäherindäki köp gatly jaýlardan kwartira berilendigini hem belledi. Bagyrdaky hojalyk jaýlarynyň aglabasy mundan 20-40 ýyl ozal gurulan bolsa, käbirleri soňky 10 ýylyň dowamında bina edildi. Olaryň arasynda kaşan-kaşan 2 gatly jaýlar hem bar. Käbir adamlar howlusynda limon östürip ýetişdirmek üçin goşmaça ýyladyşhana gurupdylar. Käbirleri bedene guşuny köpeltmek üçin ýürite niýetlenen otoglary gurupdylar. Häzir ilatyň ähli adaby çykdajysy puja çykýar diýip habarçymyz aýtdy. Azatlyk ýokarda aýdylanlar barada şäher we Büzmeýin etrap häkimliklerinden kommentari almagy synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 30 oktýabrda telefon arkaly eden ýygy giderli synanşyklary oňy netije bermedi.